Soňky jaň dabaralar münasibetli guralan ruh bilen çäriler. Aşgabat şäheriniň gününe bagyşlanyp Ahal, Balkan, Daşoğuz, Lewap, Mary vilayetlerine geçirilen joşgunly dabaralar bilen toşdy. Vilayet häkimlikleriniň, vilayet başy bilen medeniýet müdürlikleriniň, jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikde guramaklarına geçirilen bayramçylyk dabaralary ýokary ruh bilentligi betlenip, çäre gatnaşyjylaryň her birine egzilmez şatlyk paýlady. Bayramçylyk çäretiniň başynda dabarary ýagdaýda hormatly prezidentimiziň bayramçylyk gutlagy görüli. Çıkış edenler gıytgı döwürde tanalma derejedäki ösüşleri betlenen ak mermerli Aşgabatyň ýeten sepetleri barada täsirli gurrun etdiler. Soňky jaň dabaralar bilen toşýan ajaýyp pursatlarda ýurdumyzda ýaş nesil barada edilgen tagallalar döwletimiz tarapyndan ýaş neslin okumagy, bilim almagy, işlemegi, döretmegi, bagtyar zamanamyzyň hödürini gurup ýaşamak üçin döredilgen mümkinçilikler, giň şertler barada da uly boýsunçylygyny aýdyp geçdiler. Dabaraly ýagdaýda görelili okuwy, bilim haşarlygy bilen umum bilim berýän orta mekdepleri üstünlikli tamamlanan uçurumlary hormat hatlan hemde sowgatlan goşurulmagy bayramçylyk çäreleriniň tolgunlurjy hem täsirli pursatlarynyň birine urildi. Bu ýerde ýanglanan şerni wagtlaýdymlarda watan mukaddesligi, ýurdumyzyň mermer paýtagty, Aşgabatymyz bagtyar ýaşlyk, ülkemiziň şanly ösüşleri, abadan hem eşletli durmuşymyz, arkadaly gahrman serdarymyzyň çuňur öňden görjelikli baştonlygyny, diýärmizde amal aşyrylýan tutumly işler belen teňlerde wagt edildi. Dabarlara gatnaşanlar Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza alkyş we hoşallyk sözlerini beýan etdiler.